Gyz, gyz. Halk aýdym aýtýar. Gel, gel. Näme boldy Leýli? Çepek çepek aplaudisment aplaudisment. Konkursa gatnaşaýsaň çykarmakda. Arada etdik ha. Hayır. Sypdyr şu aýdym sypdyr ha. Aý bu sawala gelme. Te dinçä aýtýan. Şu aýdym. Men aýdaýyn Geldi mesana, mesana. Agajanlarymyň gyzy. Berin, berine, owalyň göller boldy. Ýüz urap geçýän tä başga gidip barýar. Gätmi? Hawa. Häzir agzyňyz bekleýär dost. Ir sögünme agzyňyz bekleýär häzir. Tak Häzir şto Sadap gyz aýdym aýtdy ondan ýöreýär. Sadap aýtýan diýdimi? Rugsat berse aýdýar. Rugsat Allahdan. Bir ýaşyl, bir sary, bir ak. Älem gusar ýaşlygyň barysy. Aý sag bol. Barysy, barysy. Ýene bir sapar gaýtalaý. Dawa ýene bir sapar. Ekepde gazal aýtsaňyza. Ekep. Gazal Ýerde gökde älem gusarda boldy. Gagyldaşyp guwlar geçdi deňimden. Ýene başym aşak aşak egildi. Şu kabilden ýaşlaryň astyndan. Sag bol. Bir ýaşyl bir sary bir ak. Eke çapadym çap aýtsaňyza. Bet bet. Häzir dostlar gyz bagşy gelýär. Bir iki aýdym aýtmak üçin haýyşlar boýunça nesip bolsa şonda efir açaryn. Tak şto heýt etmäň şu gün nesip bolsa agzymyzy bekleýäs. Hemmäňizi agzybir beklemäge çagyrýan. Bereketli kafede. Jan sag ol daş etdin aýdymy. Daş etdin aýdymy. Daş etdin sag bol. Daşy da. Keýt diýdi. Bu keýt diýýär. Şolar ýaly. Keýtçerler. Aragyň gyzy da birine garaşyp otyr şo gelsin. Şo. Şo ýaňky diýen aýdym dämi saz? Bu dä, bu dä. Bu dä, bu dä. Istoriýa gir brat. Istoriýa bolmaly. Diýen saz goýup beräý. Minus goýaý da bro. Ha? Ýok, aýdym. Häzir dostlar, bet halk aýdym. Sadap, Sadap doganymyzdan çisli haýyş boýunça geldi. Şu dogry düşüniň, ýalňyş zatlar ýazmaň, pažalsta. Sag bol. Babanýam şan, hemme şurnady, sag bol dost. Öldürýärler. Karaoke mi? Karaoke. Owa, her kim başarsa, ýaşa, başarsa, gazanç etýär, dostlar, bärde hiç hili zat ýok. Düzeldimi ses, düzeldimi? Ses gelýän göräýdä efire biri girip göräýdä brat. He, ses gelýärmi efire girip göräýdä. Gelip dur, gelip dur. Sag bol, Sadap dogan. Ses gelýärmi dostlar ýa täzeden açyp çapaýynmy? Bolýar täzeden açyp. Ana geldi, ana geldi.